Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gepleşigimizde hepdeniň jemi programmamyz bilen dowam etdirýäris. Şu hepdeniň dowamında Türkmenistana degişli ýagdaýlaryň arasynda dinleýijilerimiziň hem okuwçylarymyzyň iň köp ünsüne çeken maglumatlaryň biri iki türkmen raýatynyň Istanbulda türkmen konsullugynyň golaýynda tutsak edilmegi bilen bagly. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondunyň başlygy Täjegül Begmedov atalgylanyp 4-nji noýabrda habar bermegine görä bu ýagdaý 25-nji oktýabrda bolupdyr. Türkmen raýatlarynyň bir topary konsullugyň öňünde protest çäresini geçirjek bolupdyr. Olar öz çykyşyny Türkmenistanyň garaşsyzlyk günüň 2018-nji ýyly çenli bellenlen köne senetine 27-nji oktýabra gabatlap geçirjek bolupdyr. Neşriň bellemegine görä, emma bu planlaşdyrylan çäre barada eşiden konsullugyň işgärleri bu arada Türk häkimetlerine habar beripdir. 25-nji oktýabrda ýerden polisiýa we ýaragly garawullar Türkmen diplomatik missiýasynyň derbedesinde peýda boldular. Şondan soň aktivistleriň käbiri golaýdaky teýilgähe baryp şol ýerde çäresini geçirdi. Ýene bir näçe adam konsullugyň golaýyndaky kafeýe gitdi. Olardan 3-si tutsak edildi. Häzirki wagtda migrasiýa gullugynyň Pendik göç bölüminde Juma Sapar Dädebaýew we Bayram Mämedow saklanýar, olaryň migrasiýa düzgünli bodan bolmagy ähtimal diýip Türkmenistanyň kronikasy habar berdi. Soňky aýlarda Türkmenistanyň raýatlary öz ýurdundaky ýagdaýlara köpçüligiň ünsüni çekmegini, bar bolan problemalary açyk beýan etmegini işçiň dowam etdirýärler. Bu aralykda ilatyň syýasy aktivligine türkmen häkimetleri tarapyndan basyşlar hem güýçlendirilýär. Azatlyk Radiosu türkmen jemgyýetinde barha berkeýän grajdan aktivligi we aktivistleriň ýydarlanmagy temasyndan Türkiýedäki protestleriň dowamında saklanyp 3 ay çemeti tutsaglygy başdan geçiren aktivist Dursultan Taganowa we Türkmenistanyň demokratik saýlawy hereketiniň lideri Murat Gurbanow bilen söhbetdeşlik geçirdi. Ony häzir dikkatyňyza hödürleýäris. Dursultana sowal bilen başlasak, siziň öz grajdan pozisiýaňyzy açyk beýan edip başlamaňyza näme ýetergi berdi? Gurrun beräýsiňiz. Bu protestlara gatnaşmamyň sebebi Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky ýaşaýan raýatlarymyza Türkmenistanyň häkimiýeti tarapyndan kömek edilsin diýip, sebebi Türkmenistanyň daşynda 10-15 ýyllap çağalaryny görmän işläp gezen, Türkmenistanyň içinde iş tapman, daşary ýurda mecbur çykan raýatlarymyz bar. Daşary ýurtlarda sebebi näme bolsa bolsun ölen, ýaşanyny ýitiren vatandaşlarymyzyň cesetlerini eýe çykylmany üçin, ýurdun içindäki dowam eden koronawirusu boýuna alman, halka kömek etmänligi üçin, halka kömek etsin diýip talaplarymyzy, düşüncelerimizi dile getirip şolar talap etmek üçün protestlara gatnaşmağa başladım. Sebebi yurdun içinde de häzir ýagdaýlar gaty agyr, daşynda da raýatlarymyz üçin gaty agyr ýagdaýlar başlady. Murat sowal size. Türkiýede bolan soňky tutluklar barada sizde maglumat barmy? Şu Türkmen ilçihanasynyň golaýynda tutsak edilen aktivistler Juma Sapar Dädebaýew we Bayram Mämedowyň ykbaly barada nähili täzelik bar? Şu arada mende köp habarlar yok. Ýöne olun inatalarla gülleşen, başka yerlerden hem informasyon alıp şoları yetiryen, kime taraftaky adamlar bilen gülleşdik, bize näme kömek diýip, şu çakatçelli entek öýlerini çözüp otyrs diýip, yani haş etdiler. Entek kömek gerekkel, entek bir şol işin hakyky bellisi yok. Sebäbi şol iki adam näme saatda tutuldy. Näçe şolary goýuran oklar entek anykdy. Dursultan, sizden sowal, siz siyasi aktivlik sebäpli tutluk bilen gönüden göni tanış. Sizi de Istanbuldaky Türkmen konsullugynyň öňünde protest geçirjek bolanyňyzda sakladylar we ençeme aýlap azatlykdan mahrum etdiler. Siz şol uzağa çeken tutsaklykda baştan geçirenleriňizi gurrun beräýsiňiz. Men protestlara gatnaşan wagtym koronavirus käbir halkymyzyň agyr ýagdaýlaryny dile getirmek üçin gatnaşdym. Ýöne aňyryk içeride tutulan wagtym mundan hasam agyr ýagdaýlar barada öğrendim. Vatandaşlarymyz bilen gurrun etdim. Ýagdaýlaryna soradym. Olar düşündirdiler. Şo zatlary tejribe etdim men. Sebebi aňyrda Türkmenistan'dan gitmeyecek bolup halkımız içindeki vatandaşlarımız köp sığınışalar, gitmeye korkuyorlar, iş yok, çağalarımıza nähili serederiz, nähili gün göreriz deyip özlerinin problemalarını dile getiriyorlar. Tecrübe eden zatlarım benim doğru yolda bolanım, şu zatlar etmeli, korkmalı değil, sebebi biz hiç hili kanun bozamız yok. Eger men şo gün tutulan ýagdaýymda da içeri alınmam sebebi ýene Türkmenistanyň häkimiýeti sebebi men pasportumy uzadyp bermeýän olar
pasportumu uzatıp verselerdi men hiç problema çekmezdim. Dursultan, sizi näme sebäpden tutsak etdiler şu arada? Sizin öz pikiriňiz näme? Men öz pikirim meni aňyrda mitinga guramajy görkezipdirler. Soňa prezidentimizi tanqid edýär. Cemiyetin ağzı birliğini bozyayalı, neşinyalı sebeplerden hem men pasportum 9 yıldan beri men Türkiye'de işleyen pasportumun surağı gutordu. Şonu täzelep bilmeýänligim için, viza alıp bilmeýänligim için içeri aldılar. Siz tutsaklıkta bolan wagtyňyz size iň agyr düşen zat näme boldy? Men içeride wagtym köp basyş edildi. Maşgalama basyş edildi. Men özüme basyş edildi. Türkmenistana gitmeye ören gorkadym sebebi siyasi tutsaklarda Türkmenistanda nämeler etýänligini bizim hemmemizin habarymız bar. Iň agyr şonu düşünmek boldy maňa. Hiç umudum yoktu dışarı çıkmağa. Men Türkmenistan'a alıp giderler deyip gorkadym. Iň gorkan zadım şu. Murat Dursultanyň tutsaklygy Türkmenistana iwerilmek howpy we azad edilmegi Türkmenistanlaryň protest hereketi üçin hem syna hem de üstünlük boldy. Bu ýagdaýda bipark galan bolmady. Bu tejribe Türkmen jemgyýetine we siziň özüňize näme berdi? Dursultanyň diýişi her problema döredýär ve başga tarapdan bir çözüm tapdyrýar. Şu çözümdi tapanmada bir eýem hukuk goýan, adam hukuklaryny goýan edaralar bilen dogry işläp, olar bilen bir topar bolup. Indi bir her adamdy şol hukuk goýan edaralar bilen gürleşip öňünden edip başladyk. Sebebi ikimizin iki tarapyň işleş ýoly gaty berk boldy we gaty netije boldy. Şonuň üçin şöýden bir mysal alyp, egerde bir türkmen diktatora karşı görüştük. Egerde bir öz halkynyň azatlygyna, adalatlyga görüştük. Onu bir hökman turatda bir saklarlaram, biri yani wagtlança izolator atalarlaram, kanun bolmasagan. Biri arşy köp bir kanun zatlar etbiljek hökümet dur. Şonuň üçin biz şu zatlara taýýar bolup, şoň proseduralaryny öwrenip, şol hukuk goýan edaralar bilen bile dogry we düýpli işlemeli bolmagyny duýduk. Yine şunu häzir ýola goýup başladyk. Dursultan, soňky aýlarda başyňyzdan geçen ýagdaýlar siziň özüňiz üçin nähili tejribe boldy? Siz nähili netije çykardyňyz? Men üçin bolan tejribesi şu, indi Türkmenistanyň hiçbir raýaty doğrular aýtmaktan gorkmaly däl, öz haklaryny talap etmeli. Sebebi biz hiç kanun bozamazok. Biz haklarımız, konstitüsyon haklarımızı talap etmeli. Bundan başka hiç çıkavga kaldırmadılar bize. Dursultan, yine bir sual. Media maglumatlarında ve sosyal ulgamlarda sizi Belarus opozisiyon lideri Svetlana Tikhanovskaya bilen deňeşdirýärler. Siz muňa nähili garaýarsyňyz? Tikhanovskaya öz ýurdun diktatora garşy dikeltmek için göreşýär. Men Türkmenistanyň başga raýatlary ýaly öz hakkımı, hukukumu talap edýän. Meniň Tikhanovskaya ýaly tejribem ýok. Men göreşim indi başladı diktator rejime karşı. Şonuň üçin men Tikhanovskaya deňeşdirmek gaty ýalňyş diýip pikir etýän. Murat, Türkmen aktivistleriniň daşary ýurtlarda tutsak edilmegi, ýurt içinde olaryň garyndaşlarynyň iýdarlanmagy, dörli gysyşlara sebäp bolmagy siziň pikiriňizçe näme aňladýar? Ve bu ýagdaýda jemgyýet näme etmeli diýip pikir edýärsiňiz? Şu ýerde içindäki basyşlar, garyndaşlarymyza, dogan garyndaşlarymyza, daşyndaky aktivistleriň dogan garyndaşlara basyşlary diňe bir adamlar ýa. Bizim jemgyýetimiz birdançylyk berýär. Sebebi diktator bul netije ýöne sebebi biz bolýar. Biz şoňa garşy görüşenimiz diýdigimiz, biz adalet zatlaryna ýoly goýjak bolup, bir kanun zatlaryna aýyrjak bolup, şu görüşimiz alıp barmaly. Bu ýerde belläp geçmeli. Diktator Türkmen jemgyýetini dogry hasapda ýykdy. Türkmen jemgyýetiniň galmaz ýaly hemme propaganda maşinini bizim karşımıza uğurturdu. Ondaşından represiya mekanizmleri, polisiya, MHM, prokuratura, kadiyetleri bizim karşımıza uğurturdu. Bu diktator bizim cemiyetimizi üstüresi gelen o. Bu diktator bizim adaletimizi bize beresi gelen o. Bu diktator dine bir kanun hareketlerini eder. Etçektin anladı ya. Bu diktator kanunu seyretmediği. Şunun için biz şu fırsatta hemmemiz birleşip ağzı bir bolup, havos döretken, birimiz bolla, bizim cemiyetimizi üstürüp, bizim adaletimizi elimize alıp,
adaletli talep etmeli. Dursultan, siz Türkmenistan'daki ýagdaýlar babatında öz şahsy pikiriňizi açyk aýdan ýa-da beýan etmek isleýän Türkmenistanlara näme aýtmak isleýärsiňiz? Bizim düşünjämiz Türkmenistan'ın raýatlary indi gorkmaly däl, kanuny ýollar bilen özünün talaplaryna narazylygyny dile getirmeli, özünün haklaryny, talaplaryny soramağa başlamaly kanuny ýollar bilen. Ýurdumuz elden gidip barýar. Ýurdumyzyň içinde de daşynda da ýagdaýlar has agyr. Indi özümüzün narazılığımızı hakimiyetlere arza hükümde yazıp, dile getirip, talep etmeye öğrenip başlamalı, köprak okamalı, politik taýdan özümüzü östürmeli. Sebebi Türkmenistan bizim yurdumuz, öyümüz, ocağımız. Biz Türkmenistan'dan kaçmak, başka yerde iş gözlep, başka yerde yaşayış gözlemeli däl de Türkmenistan'ı östürmeli diýip pikir etýän. Türkiýede bir näçe aýlap tutsaglykda bolan aktivist Dursultan Taganowa we Türkmenistanyň Demokratik Saýlaw Hereketiniň lideri Murat Gurbanow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gürüňdeşligiň video görnüşini Azatlygyň resmi web saytynda we YouTube'daky sahypasynda tapyp bilersiňiz. Hepdeniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Soň günlerde Türkmenistanyň mekdeplerinde okuwçy gyýlaryň daş keşfine we terbiýetine ünsün güýçlendirilendigi ma'lum boldy. Farapda geçirilen ýygnakda göwreli bolýan okuwçy gyýlaryň mektepden çykaryljakdygy duýduruldy atly makalamyz web saytymyzda okuwçylarymyz tarapyndan iň köp okuldy. Bu makalanyň mazmununu kärdeşim Sehradan dinläli. Lewap vilayatynyň Farab etrawynyň orta mekteplerinde ýokary synp okuwçy gyýlar we dinan molimler bilen ýygnaklar geçirildi. Vilayat bilim bölüminiň we dinanlar birleşiginiň wekilleri tarapyndan geçirilen bu ýygnaklarda aýal gyýlaryň ahlagy we olaryň daşky keşfine değişli gadançylyklar barada gurrun edildi. Şeýle-de mundan beýlek mektebi tamamlamanka, nikasyz göwreli bolan okuwçy gyýlaryň okuwdan çykaryljakdygy duýduruldy. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji noýabrda Lewapdan habar berdi. Geçen hepdäniň any we şenwe, şu hepdäniň duşanwe we tişenwe günleri Farawyň 1-nji, 2-nji, 3-nji, 5-nji, 9-njy we 11-nji mekteplerinde ýygnaklar geçirildi. 9-njy, 10-njy we 11-nji klas okuwçy gyýlar we dinan molimler bilen geçirilen ýygnaklar wagyz nesihat hem edep terbiýe barada boldy. Mundan başga olaryň daşky keşfine, egin eşigine, saçyna we ýüzüne çalýan terişdelerine değişli gadançylyklar tekrarlandy. Olary berjaý etmek berk talap edildi diýip habarçy aýtdy. Bu ýygnaklara gatnaşan molimleriň we okuwçy gyýlaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, ýygnagy geçiren resmiler okuwçy gyýlara edep terbiýeli bolmak barada berk ündeg etdiler. Ýaş nikasyz göwreli bolýan okuwçy gyýlaryň hem indi mektepden kowuljakdygy duýduruldy diýip Farabyň 1-nji mektebiniň molimi özüni Zöhre diýip tanıştyran bilim işgäri aýtdy. Şeýle-de resmiler iş ya okuw wagtynda sakky çeýnän ýa-da çilim çeken dinan molimleriň işden kowuljakdygyny hemde okuwçy gyýlaryň jedalandyryljakdygyny hem duýdurdular. Ýöne Faraply molim okuwçy gyýlaryň nähili jedalandyryljakdygynyň aýdynlaşdyrylmandygyny belledi. Onuň aýtmagyna görä resmiler gyş aýlarynda aýal gyýlara dar we gysga penjek, kostyum ýa-da keltekçe giymeň gadagandygyny hem duýdurdular. Aýal gyýlara diňe uzun palto giymek tawşyryldy. Mektebe barýan gyýlaryň göze düşýän derejede giyinmeli däldigini aýtdylar. Dar köýnek hem gadagan diýip Faraply molim aýtdy. Onuň sözlerine görä okuwçy gyýlara we dinan molimlere emeli kirpik dakmagyň, saç kesmegiň ýa-da onu açyk reňke boýamagyň hem gadagandygy duýdurulypdyr. Sumkalaryň hem adaty we ýönekey bolmalydygyny aýtdylar. Köwüşlerimiziň, tuflilerimiziň hem ökçesi pes bolmaly diýip ol belledi. Şeýle-de molim bilim işgärleriniň we okuwçy gyýlaryň erkin hemde azat bolasy gelýändigine, islän giyimini giyip saçyny islän reňkine boýasy gelýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Molimleriň we okuwçy gyýlaryň tasdiklamagyna görä, resmiler bu ýygnaklaryň geçirilmeginiň şeýle-de gadançylyklaryň we talaplaryň sebäpleri barada hiç zat aýtmadylar.
Adatlyň habarçysy bu ýygnaklardan soň köçelerdäki polisiýa işgärleriniň aýal gyzlaryň geýmine, daşky görnüşine gödökçüligi güýçlendirendigine hem habar berýär. Häzir köçelerde saçy sary ýa-da gyrmyzy reňktäki aýallary polisiýa bölümine ekidip sorag edýärler. Gysga ýa-da dar köýnekdäki aýallardan düşündir şalýarlar diýip habarçy sözüni jemledi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayet we Farab etrap häkimliklerinden bilim we polisiýa bölümlerinden şeýle-de vilayatyň dinanlar birleşiginden agdalýan mekteplerden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda okuwçy gyzlaryň goşadyrnyň içinde ahlagyna gödökçülük etmek, şeýle-de olaryň we dinan muallimleriň daşky keşfi bilen bagly çäklendirmeleri güýçlendirmek mazmunundaky ýygnaklar soňky ýyllarda ençeme gedek geçirildi. Geçen ýylyň oktýabrynda Mary vilayatynyň Mary şäherindäki orta mekteplerde okuwçylaryň enatalary bilen ýygnak geçirilip, olardan öz çağalaryna gödökçüligi güýçlendirmek talap edildi. Şeýle-de bu ýygnaklaryň dowamında enatalary okuwçy gyzlaryň ginekologiýa barlygyndan geçiriljekdigi hem duýduruldy. Ýygnaklary geçiren mektep ýolbaşçylary munyň sebäplerini soňky ýyllarda ketelhanalarda mektep okuwçylarynyň çağı dogurýandygy şeýle-de abort etdirýändigi bilen düşündirdiler. Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet mediýasy bu ýygnaklary açyk agdap mesele gozgamaýar. Gepliyar Adatlyk radiosu siz hepdäniň jemi gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan koronavirus keseliniň ýurtda bardygyny inkar edýän hem bolsa koronavirus keseli bilen baglanyşykly çäklendirmelerini ýene güýçlendirdi. Habarçylarymyzyň şu hepde ma'lum etmegine görä ilat köpçüligi ýurdyň içinde hereket etmek üçin zerur resmi namalar almakda täze bir pätgelçilige, ýagny koronavirus testlerinden geçmekde kynçylyga duçar boldy. Indi munyň üçin esasly bir sebäp talap edilýär. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary raýatlaryň COVID-19 testinden geçmekdäki kynçylygynyň geçen hepdäniň ahirinde başlanandygyny aýdýarlar. Şu sanitari epidemiologiýa gullugy Türkmenistanyň dürli şäherlerinde ýüz tutýan adamlary Aşgabat şäherine gitmek üçin zerur koronavirus synagynyň geçirmekden ýüz öwrdi. Şundan başlap 1 ýanwara çenli ýurdun içinde tiýahat etmek üçin esasly bir sebäp talap edilýär. Ýagny işe çagyryş haty iş sapary hastahanadan telegrama we şoňa meňzer saatlar talap edilýär diýip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy 31 oktýabrda görüň berdi. Habarçylaryň sözlerine görä täze talaplar sebäpli paýtagtda işleýän welaýatly ýaşaýjylaryň ençemeti Aşgabata barmak mümkinçiliginden mahrum boldy. Uçar biletlerini köýdürenler hem boldy. Bu ýagdaýda Şowuzda, Marda we Türkmenawatda bolup geçer. Häkimetler täze talap edilden aýdýarlar, sebäplerini düşündirmeýärler. Her bir ýüz tutan adamyň ýagdaýyna aýraty inser edýärler. Ýöride döredilen komissiýa her bir adamyň sapar etmegine ruhsat bermek ýa-da gadagan etmek üçin esasly sebäbiň bardygyny ýa-da ýokdugyny kesgitleýär. Bu dilden aýdylýar diýip habarçymyz komissiýa polisiýanyň migrasiýa gullugynyň häkimliginiň we sanitari epidemiologiýa gullugynyň şeýle-de saglygy saklaş ministrliginiň we milli howpsuzlyk ministrliginiň wekilleriniň girýänligini belleýär. Esasly bir sebäp talap edildiğine paýtagtda barýan welaýat ýaşaýjylaryna däl eýsem welaýatlaryň arasynda hereket etmek isleýän adamlar babatynda hem ulanylýar. Düýün howpsuzlyk işgärleriniň umumy ýygnagy geçirildiğine bir welaýatlardan Aşgabat şäherine däl eýsem welaýatlaryň arasyndaky hereketi çäklendirmek barada karara gelindi diýip habarçymyz 31 oktýabrda aýtdy. Ýylatyň hereket mümkinçiliklerini çäklendirýän bu talap 29 oktýabrda başlandy. Ýöne häkimetler koronavirus barlyklaryna we tiýahat üçin zerur resmi namalaryň berilmegine, täze çäklendirmeleriň ýeridilmegine hinidem ýazmaça görnüşde delillendirmeýär. Bir hepdeň adatlyga Türkmen hökümetiniň karantin çärelerini hasta güýçlendirmek planlary ma'lum boldy. Çeşmelerimiz hususan 1 noýabrdan häkimetleriň içerki uçuşlary toktadyp sebetleriň arasyndaky hereketi düýünden ýapyp we hususy köpçülikliň çäreleri gadagan edip biljekdigini habar berdiler. Ýurdun içindäki hereket çäklendirmeleri şu ýylyň mart aýynda COVID-19 global pandemiýasy bilen baglanyşykly girdilipdi. Ýurdun ýaşaýjylarynyň koronawirusyň ýokdugy barada resmi nama talap edilip başlanypdy. Koronavirus çäklendirmeleri otly we awtobus gatnawyna täsir ýetiripdi. Şeýle-de raýatlaryň şahsy ulaglary bilen gatnamagyna böwet döredipdi. Welaýatlaryň arasyndaky köp awtolog ýollary ýapyldy. Häzirki wagtda bir welaýatdan beýlekisine esasan uçar arkaly barp bolýar.
Türkmenistan koronavirusa mahsus alamatlary bilen geçýän we ölüme sebäp bolýan keseliň köpçülikliğin ýaýramagynyň dowam etmegine garamazdan ýurtda COVID-19 keseli bilen kesellän ýekiji adamy da hataba almanlygyny öňe sürýär. Häkimetler öz çäklendiriji çärelerini ýeti ýokunç keselleriň ýurda getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagallalary bilen düşündirýärler. Azatlyň habarçylary Türkmenistanda COVID-19 alamatlary bilen geçýän keseliň dowam edýänligini, şeýle-de koronavirus bilen kesellänler barada habar berip gelýärler. Kesel bary ýöne ähli sırkawlara pnevmoniya diagnozy goýulýar. Pnevmoniya diagnozy bilen kesellän hastalar ýokunç keseller hastahanasyna ýerleşdirilýär. Köpugly keselhanadaky köp näsaglar ýokunç keseller hastahanasyna geçirildi diýip Lebap vilayatyndaky habarçymyz 1 noýabrda habar berdi. Türkmenistanyň Gündoğur vilayatynda şu günler maska giymek düzgünniň berjaý edilişine hem gözükçüler artýar. Yerli polisiýa şäherleri avtobus ýolagçylaryny we avtobus duralgylarynda duran raýatlary maskalary giýmezlik sebäpli tutsak edýärler. Düzgün bozucular polisiýa bölümlerine gidilýär. Şol birakdyň özünde de Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmegini dowam etdirýär. Ýa-ni ýakynda Tatarstanyň paýtagty Gadandan uçar bilen getirilen 274 Türkmenistanlynyň 230-synyň yerli karantin lagerinde ýene-de 44 adamyň şäher keselhanasynda yerleşdirilenligini yerli habarçylarymyz gurrun berdi. Hormatly radio dinleýijiler, hepdeniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda maliýe krizisi saklanyp galýar. Bankomatlaryň öňünde öz pullaryny naklaşdyrmak tamaty bilen duran adamlaryň uly nowatlary şu hepde hem eksilmedi. Bu aralykda Türkmenistanyň milli pul birliginiň türkmen manadynyň girdilmeginiň 27-nji ýyl dönümi ýetip geldi. Türkmen manadynyň şu günkü hümmeti we taryhy barada kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinläli. Türkmenistanyň milli pul birligi manadyň dolanşygy girdilmegine 27 ýyl doldy. Türkmen häkimetleriniň ýurtdaky ykdysady tiýatytyň üstünlükli durmuşy geçirilýändigini öňe sürmek bilen birlikde manat gara bazarda hümmet edilenmegini dowam etdirýär. Ýylatyň nagd pul ýetmezçilik kösünçlikleri hem barha ýitileşýär. Türkmenistan 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda ýurt garaşsyzlygyny eglan edenden 2 ýyl soň 1993-nji ýylyň 1-nji noýabrynda milli pul birligini türkmen manadynyň dolanşygy girdi. Manadyň 27-nji ýaş güni münasibetli prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bank işgärlerini we tutuş türkmen halkyna gutluk hatyny iberdi. Milli manadymyzyň dolanşygy girdilmegi ykdysadiyetimiziň sazlaşykly üsmegi ýeke täk döwlet pul gar siýasatynyň netijeli alınıp barylmagy üçin zerur bolan amatly şertler döretdi diýip prezidentiň gutlugynda aýdylýar. Türkmen manady ilk dolanşygy girdilende 2 manadyň hümmeti 1 Amerikan dollaryna barabardy. Ýöne wagtyň geçmegi bilen ol hümmet edilendi. 1998-nji ýylyň başynda 1 Amerikan dollarynyň bahasy sol wagtdy puldan 5200 türkmen manadyna deň bolan bolsa, 2002-nji ýylda onuň gara bazardaky bahasy sol wagtdy puldan 24000 manada çelini barıp ýetdi. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlaryň pul birlikleriniň manada bolan resmi gatnaşygyny durnukly taklady. Ýöne onuň gara bazardaky bahasy resmi kursdan tas 5 hisse gymmatlygynda galdy. 2008-nji ýylda Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky bahasy bilen onuň resmi bahasy deňleşdirildi. 2009-njy ýylda türkmen manady dinamin ýerlenip, köne puldan 5000 manady hümmeti täze puldan 1 manada getirildi. Dollaryň merkezi bankdaky bahasy 2 manat 85 tenge edilip kesitlenildi. 2015-nji ýylda bolsa onuň resmi bahasy 3,5 manada çykaryldy. Berdimuhammedow 31-nji oktýabrdaky gutlugynda manadyň hümmetini mundan beýlekde durnukly saklamak barada agzap geçdi. Ýöne häzirki wagtda Türkmenistanyň merkezi banky 3,5 manadyň hümmetini 1 Amerikan dollaryna barabar diýip kesitletdi. Soňky 4 ýyldan gowrak wagt bäri ýurda valutanyň gara bazary dolanyp geldi. Onda häzirki gün 1 Amerikan dollary 23-25 manada barabardyr. Türkmen prezidentiniň gutlugynda ýurtda sany maliýe tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy barada hem gurrun edilýär. Türkmenistanda soňky 7 ýyldan gowrak wagt bäri rahatlaryň aýlyk haklary, pensiýalar, talip haklary, döwlet kömek pullary we beýlik käbir tölegler ýylatyň bank hasaplaryna geçirilip başlandy.
Ýöne soňky 3 ýyla golay wagt bäri bankomatlarda nagd pul köplenç tapdyrmaýar. Pul tapdyran halatynda da onuň öňünde uzyn nowatlar emele gelýär. Ýylat bank hasaplaryndaky mali teristlerini naqdlaşdyrmakda durly kösünçliklere sede bar bolýar. Berdi Muhammedow soňky gutlugynda elektron tölegler ulgamynyň gerimden giňeldilýändigini hem aýtdy. Emma ýurdun durly regionlarynda döwlet idaralarynyň sortanda dükanlaryň kassalarynda oturdulan töleg terminallary gadaly işlemeýär. Türkmen häkimetleri we mediýasy ýurdun ykdysady siýasatynyň üstünlükli durmuşy geçirilýändigini öňe sürselerde, ençe ýyl dowam edip gelýän ykdysady kriziň ýylata ýetirýän täsirleri, manadyň resmi we näresmi kursunyň maliýe ulgamyna ýetirýän täsirleri barada gurrun etmeýärler. Hormatly radio dinleyijiler, siz hepdäniň jeme gepleşigimizi dinlediňiz.